Ço tam? Hemmejäňize salam. Birden ýadyňyzdan çykan bolsa ýa tanamaýan ýüz edýän bolsaňyz, onda aýdyp geçeýin. Men Türkmenistanyň iň bet, simpatiçnyý, kreatiwnyý, ostroumnyý blogerleriniň birisi. Oý ne diýen, ýekejesi. Itak, men şu wagt Soçide, şu ýaly apartamentde ýaşaýan. Bu tipa gostewoý, tam diwan, suşelka, stol. Kiçiräk rum tur edeňde. Duşewoý, tualet, tam stiralka. We spalnýa. Owadan gyzly to ýest düşler görýän şu taýda. We şu ýaly wid. Soçi gelseňiz ýeşçe 1 2 3 diýen žiloý kompleks bar. Şo taýda ýaşaýan. On bäşinji etaž, 331-nji kwartira. Myhmançylyga dobro požalowat. Karoç. 6 aý öňje men Täjigistanda etdim. Ondan öň Türkde, biraz Dubaýda, bir köp Türkde, ondanam öň Samarada. Şu wagt Soçide. Soçide näme işleýän? Okaýan, gezýän, çüçüt frilans edýän. Tuda-süda. Şo ýaly. Tak. Şkaf. O, paçti taýyn dur çumadan. Nesip bolsa ýakynda barmaly ýerime barýan. Entegem yzarlaýan bolsaňyz, onda ýenem bir zat barada aýdasym gelýär. Bir-iki sany kommentariý goýjak. Ýagny siziň garaşýan zadyňyz barada, ýagny şu aýdym barada. Adam iki ýyllap aýdym ýazypdyr, şonuň üçin rawnoduşnyý bolmaýyn, teswir bir goýaýyn diýdim. Geliň siz bilen bile Diňläli. Tak, şu uşagy ýaksak näli bolar? Karoç, uzaga gitmäň az 5 sekund. Şu ýerden ştatiwi de alaýyn. Ve Hatyan näme kellemi agradýan men. Daha riski. Siziň wagtyňyzy almaýyn köp. Özümkini hem ýitirmäýin. Türkmen rapinde kim korol?